halaktu vahida. Hudaý Taala kıyamet gününe bunu millet düşenler yani menefen hem mehmetlani titreşip ayak üstünde durabilmeyenler onunla Hudaý Taala kıyılacak. Ey feriştelerim çıkın kaptılar, çıkının kaptılar. Zarni ve men halaktu vahida. Meni yaradan bennem bilen bir özümü koyun diyecek. Ey bennem dilvarik diyecek Hudaý Taala. Yeken her hayfimiz aklımda Allah karatçığımız yok. Yeken ey bennem ey falan ebne falan gel varik. Seyukellimuhullah Allah kekleşecek benimle bilen. Leyse beynehu ve beynehu tercümen. Mutercim yok arada, ferişte yok arada, peygamber yok arada, tercüm etyen yok. Seni benimle Hudaý Taala'ya ruh kekleşecek. Hudaý Taala bilen ruh olup şu dünyada eden amallarına cevap vermeli. Soğatlarına Hudaýyň ýanyna barsaňyz adam degençe. Günahlar bilen, noksan bilen, nama tarifin var Hudaýa tataşmak. Rahat diýämejek insan eger fakat şu lehzäni ýadyna düşürse, dowlakyerek däl, fakat Hudaý bilen tataşjak güni ýadyna düşürse, insan baýat ogurlanmaly. İnsan baýat niýeti araflanmaly, howlukdan ýygyndy gelmeli, telekeçilikler hop almaly. Näme bir on meniki Hudaýyň öňünde barıp durjak. Näzir aýaklaryň titrep, dişlerimden zagıdat, bir-birine titrep, digip, näzir dilimde aslanmalar Hudaýyň öňünde barıp durjak.